Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 26 sentyabr heptäniň bazar güni. Biz DBT platformada ine aktivistler çağırdık. Şu günkü bizim mihmanlarymyz ine Nurmat Annaýew, Türkmenistanydaky vatandaşlar bilen gurnulan derneğiň ýolbaşçysy, Oğuz boyu diýip, ýani Istanbulda gurnulan derneğiň ýolbaşçysy. Ýene de bizim bilen Esko töwereme, ýene de Farhat goşulmaly fi wagtdan. Ine şul oglanlar обычно bular ýani protest edip ýören oglanlar ine şunu häzir şulara häzir haýyş etdik bizim efirimize gelip öz pikirlerini paýlaşmagy. Ine şol efire başlamaka men bir bildir söýjek bolýan. 2-nji gün New Yorkda, 3-nji gün New Yorkda aýyň hepden 2-nji güni aýyň 28-ine, 29-na, 2-nji, 3-nji günler saat 10-dan 16:50 10 gününe protestler boljak. Ol protestlara kim gatnaşyp bilse gatnaşyp biler. Egerde siz gatnaşyp bilmeseňiz, siz isleýän wagtyňyz öz ýanky günüň dowamyna öz ýeriňizde, öz öýüňizde, köçäňizde, merkezleriňizde, şäherlerin merkezlerine özüňiz adinoşny protest edip bilersiňiz. Şol protestiň esasy maksady näme? Türkmenistanda adam haklarynyň boluşy barada aýtmak, Türkmenistanda bir kanun saklanan siyasi adamlaryň ykballary barada. Şoları boşaltmak ýani talyplar barada. Ine şol iki esasda üçüncem Covid problemasy boýunça biz oňa gününe bütün dünýä ýerler ýaly häzir mass media bilen gürleşip ýördi. Şolar çağırıp bütün dünýä ýerler ýa protestler eder. Protestler näme üçin gerek? Protestler şeýle gurnulup edilse, onu halkyň ýerdaçylygy görnýär we beýleki döwletler, bütün dünýä gurulmalar, beýleki demokratik institutlar, Türkmenistanyň däli daşynaky bular görüp Türkmenistanyň diktatoryny etjek repressiýa hereketlerini pes edýärler, saklaýarlar we Türkmenistanyň içindäki turjak adamlara mümkinçilik berýär. Şoň üçin protest kanun esasyna çıkıp öz nägirliğini, nägaçylygyny aýtmak usulynyň iň esasydyr. Şoň üçin men sizi her wagt protestler çağırýan, ya öz nägaçylygyny bildirmän çağırýan, ya nägirliğini bildirmän çağırýan, ya öz talyplaryny bildirmäni çağırýan. İstendik ýere Türkmenistanyň içinde häkimliklere, ýani ministrliklara barıp şu protesti ya barıp nägirliğini bildirip bilersiňiz. Köçede durup nägirliğini aýtsaňyz, ol bir Türkmenistanyň prezidentine garşy, ya Türkmenistan döwletine garşy, ya Türkmenistanyň duşmany bolan zok. Gaýty siz Türkmenistan jemgyýetinde iň aktiw adam bolup, şol bar haramlyklary, korrupsiýany, paraxolu düýdýän adam hökmüne bolýan. Ine şoýal adam hemme aktiw demokratik döwletler şoýal adamlar isleýär öz ýanky döwletine. Ine sezdim men arkamda manifestasiýa etdi Fransada. Şol adamlar diňe Parijde de, şol Parij Champs-Élysées diýär, Élysée diýen ýanky ploşet bar şonda. Aňarda da triumfalna arka bar, Napoleonyň giýen ýerinden, gapdanna da ýanky Macronyň oturýan ýeri bar. Şu ýerde protestler geçirýär, şolar ruhsatsyz geçirýär. Bunu var ýalar adamlar. Näme? Covid meselesi boýunça ýanky bize vaksinalary gerekkä, bizim bedenimiz, bizim hakymyz var, bizim bedenimizde siz bizi mecbur etbilendik diýip çykýarlar da köp ýerlerde eýýän ýanky pas diýilýär, pas saniter. Şonu ýatyryp durar. Ine şu ýaly güýçli halkyň bolsa, güýçli döwlet bolýandyr. Türkmenistan halky güýçlüden döwleden gowşak bolýar. Men şoň üçin sizin hemmäňize birinjilerden duýdum. Haçan döwlet güýçli bolar diýip garaşyp oturmaly. Döwlet güýçli hiç wagt bolmaz. Biz güýçli bolmaly. Biz aktivistler, Türkmenistanyň grażdan, biz Türkmenistanda ýaşaýan çoponlar, taksistler, wraçlar, hemmeler güýçli bolmaly. Öz hakymyz üçin durmaly. Türkmenistanyň döwletini ösdürmek üçin durmaly. Bir ýerde haramlyk bolsa durup aýtmaly. Biz bolsa näme diýär? Biz haramlyklary özümiz finansiýer edip
şu rejimi saklap gelýär. Biz duran ýagdaýymyzda rejimiň öýdem ýykylýar. Sebäbi Berdimuhammedow saklap durun. Hemme adamlar aile üçin ýaşanyp, diňe tire ağlap, paraxorluk edip, sizden pullary wymagad edip, şoň üçin bu hökümetde işler, ýa-ni wezipelerini saklap durlar. Şo ýerde beýaşmak düşmeýän bolsa, şolar barmýar şo ýerde. Şonuň üçin hormatly adamlar, güýçlü döwletde güýçlü adamlar bolmaly. Güýçlü adamlar boljak bolsaň, sen Türkmenistanyň içinde, daşynda öz haklaryny berjä etmeli. Biz güýçlü döwlet isleýär. Biz güýçlü prezident isleýär. Biz güýçlü parlament isleýär. Biz güýçlü hekimleri isleýär. Biz güýçlü Türkmenistanyň ekonomikasy, ýa-ni ykdysadyty, siýasaty, sosial şertleri, Türkmenistanyň ötüşi güýçlü isleýär. Ýöne biz hiç zat edendik. Ýokurdan hiç zat gaçmady. Berdimuhammedow rehimlik edip, ýa-ni bize kömek edip, ýa bize östürip, ýa bir gün gelip, mene inni ogurla bildim, doydum, inni siz bir yerini öýdüňiz, saýlanda öýdüňiz döwlet alyp gidin diýme. Ölünçe hemmemiz gyrlan tamam şo ýerde oturan tek. Hytaýlary getirer, Pakistanlary getirer, Indiýalary getirer. Şo ýerde halklar da oň esas maksady bizim ata-babalardan gelýän tegi gaýlyklarını ogurlap, pullar soýup, geraýnyry, köşkünü oturup saz oynamak. Ine başga niýede ýok. Şonuň üçin egerde biz ösjek bolsak, egerde biz hakykatdan Türkmenistany östürjek bolsak, ýetir ki ony guwun şu döwletimizden guwun ýörjek bolsak, onu biz öňe çykmaly. Öňe çykmasak, öňe çykýan aktivistler bolmaly. Öňe çykýan aktivistleri gollap bilmeseňiz, kommentariýa ýazmaly. Kommentariýa ýazylmaýan bolsaňyz, öňüňizde protest edin. Ona edilmeýän bolsaňyz, paylaşyň videolary. Öňe çykýan adamlar goran. Şolar birden bolsa ýanyna baryp kepdiňizi ýa-ni diýen şoňa. Ona edilmeseňiz, pul kömek edin. Ona edilmeseňiz, söz kömek bilen ýa-ni şolara jaň edip, motivasiýa berip, halk şolar golýanyny görkezýär. Men her wagtda şonu diýen. Sebäbi şu adamlar sizin bakıl durmuşunuz için görüşýändir. Bakıl durmuş pikir etmeň, ay men durmuşum şuň bolýar. Sizin durmuşuňyz gün-günden erwetleşip barýar. Diňe erwet ýoly barýar. Berdimuhammedow inni gutordy. Inni oň ýerine geljek Çibraşka, ola mundan 5 weter, Hudaý saklasyn. Olar başlaýsa soň wagt geçen soň durup bolmaz. Häzir şu wagty, şu diktaturany durdurmak bizim şansymyzyň wagty geldi. Şoň üçin men sizi hemmäňizi aktiv bolmaňyza çagyrýan, protestlara çykmaňyza çagyrýan. New York'ta protest bolýarmy? Türkiýede protestler, Ukrainada, Kiprda, Rossiýada, hem ýerde geçmeli. Türkmenistanyň içinde hem ýerde geçmeli. Şoň üçin hormatly watandaşlar, protestler orta çykyp agzy bir bolup öz näzarçylygyny, haklaryny gorumak ol bir ösen döwletleriniň esasy esasy şertidir. Bizde şol ýok, ösen döwletler ýok. Bizde bir adam näme etjek bolsa gizliň edip, biz habardar edenok biri, dil görkezmesi berip, kim onu berdi, näil berdi, näil şertde berdi, näme çip berdi, o da aktaran bilen yok. Döwlet diýip özüni belläp, döwlet üçin edýän, siz üçin Türkmenistan galdyrmak üçin edýän diýen bir haramzada, geraýinşik narkoman hakykatdan diňe öz üçin we öz toplum üçin edýär. Şonuň üçin biz hökümet suratda orta çykyp öz näzarçylygyny aýtmaly. Näçe köp adam çyksa, şonça çat ýykylar. Berdimuhammedow şuň öňüne emkemeni goýdy, halkyň halk arasyna emkemeni goýdy, oň öňünden polis goýdy, öňünden kadiýetler, suwutlar hemmetini goranyp otýar. Ol bir güýç. Ýöne halkyň bir 5000 adam galanda o güýçler pytrak diýär. Şoň üçin gorkmak ýok, gorkmalar. Türkmen gorkak därler. Öler bolýan da kansa gider. Şoň üçin bilen da kansa gitmeli. Indi men söýdi, Istanbul'a kurulan derneğin, Oğuz boyu derneğin yolbaşçısı Nurhan Anayeva berýän Türkmenistan'ın raýatları bilen, grazdanları bilen Türkiýede Istanbul'a protestler geçirýän esas bir aktivist. Nuri Türkmen. Salam vatandaşlar, soğunu edeliňiz. Men şu wagt ýolda barýan ödümüm.
Gatı goğuzatlar aýtdyňyz hatyrlan. Goğuzatlar aýtdyňyz. Näme şu özümizden praktikada tejribe gelýärse, şunça adamlaryň hereket etmeni, boşuşmagyny, gatnaşmagyny etmek üçin özüme delik görýär. Hani efirden oturup siz edin näme edin oturuyorsunuz diýen doktor edeliň diýär. Ýöne binansa birleşdirme. Zatlara gatwar dolu çemeleşip baranok. Tersinin herkilikse var bir yerine borcu var, bir yerine anamı yok, bir yerine olmayan isteyen yok, bir yerine yine var yanlış düşünceler neticede her hiltera molkoş olurun hemmeti teredinin başka kaptalına oturup dıma oturuyorlar da yani dımaktan öğüdü aslında terette adam hukuklarının düşmanı. Yani dımak çok bizim adam hukuklarımızın gödük olmalarına, hukuklarımızın baskılanmalarına İngilizce yakardımmak. Yani İngilizce silence is the greatest enemy of the fundamental human rights diye de. Şu da adamlar eğer düşünse biz dımak bilen aslında şolar oldu ya. Hiç kim demesin ben kedi oldu yani. Ben kedi arkanında doğru kedi oldu yani. Yani bir tapağı yok egerendim yani. Dımman böyle seni otomatik o tarafa iteriyor. Şunun için ben iyileşlerden gıda başaran yok mu diyenim. Sosyal medyalar var. Elimizde Android telefon var. O deneyen bir aktivist ya da hukumu hakkında ödekleyecek adam. Tarihte de bir adamların yeden işlerken her oldu. Şu adamlara düşündürecek kolyaz, şunu özüm demedik, praktikada görülecek kolyaz. Şular bir taraftan koşuluşup tarafını belli etmeseler, tapağı yok. Biz siz kolyaz demek bilen yönü sadece bir komentarı yazmayan olsa ya da bir like basılmayan olsa ya da bir video çekmeyen olsa, istat etmeyen olsa ol bizi kolladığı olan o. Ol diktaturan kolladığı olan. Kıyaslıkın tapağı yok. Sen Amerika'da yaşa, sen Avrupa'da yaşa, sen dıma otuyorsun, sen sesini çıkaran ol, farkın gözlerin ol. Sesini çıkarmasan, yankı değişmeyeli dımağın esasında başlayalım. Neyem etmek isteyen olarak dımdırmak isteyen biz dımdırmak isteyenler türmene hem için atılıyor adam, dımsın neyleşir, dımdırmak için atılıyor. İnternet ne için blog ediliyor, dımdırmak için. Hem de şeyler, çünkü dımmak esasında şoların işi amala aşağı, so dımdırmak nimesinem özü svobodny yurtda, erkana yurtda yaşap, dıma oturanlara men hiç de aklım alanok düşünüp bilemem. Yani Amerika'da yaşap gören öz klaslaş kurslaştan bulan var. Yok ölümlü, an düşüncesi göreymeni bir yerinde adamlar yani inansagam şu atların nimesini fikirinde, düşüncesinde yetmendirin. Sol reallik demokratik yurtda yaşabım. Gelen derecemde sol murak kurban. Sonuçta bizim eğer bir daha ütmetmemiz isteyen olsanız vatandaşlar, birleşler hemmenizden haiştim. Sesiniz çıkarın, sesiniz çıksın. Yani canınızın bazılarını bilelim. Sağ olun Nur Muhammed. Sağ olun. Gatı gowy sözler deydi. Öňden gelýän türkmeniň bir nakly vardır. Alim bolmak aňsap, adam bolmak. Ne şul haçanna siz adam ýaly adam ýa-ni hukuklaryny gowrap çykyş etseňiz ýa çyksaňyz ýa gowlasaňyz ýa-da like ýa komentary bir hereket etseňiz siz öz watançylygyňyzy adamçylygyňyzy görýärsiz. Öz ýa-ni moral taýdan adamlary gowlaýanyňyzy görýärsiz. Şoň üçin bu wajyp mesele. Bizim cemiyetimiz üçin alaytada şu jakaçyly, şu iksany diktator bizim cemiyetimizi öllükge ýaşa taýdy. Adamlar gorkup ýaşar ýaly, siyasata goşulmady ýaly, öz haklaryny hiç wagt goramady ýaly. Ol polisiýa gelip öňe göni, öz haklaryny aljak bolsaň, sen näme? Şunuň ýa-ni näme diýip aýdyşy, ol ýam konstitusiýana bozýan näme? O jenaýatçy. Gün şonu tutup jenaýata çekmeli. Öňüňde bir ýer barsa, bir zat diýse, ana gelkit apon punktda gelkit ýa beýle kabe, o näme? Sizin Allah'ňyzmy? Ya o kim? O size servis etmeli adam, size canladı. Ana aporna ırkıt, onu ırkıt deyse, gün aydın. Eğer de paveska bilen gelseniz, ya paveskam getirseniz, men barmağına borcum var.
Paveska bolmasa, maňa jaň etseňiz, men başga dilene polisiýa jaňat, ýa general prokuratura jaňat siziň üstüňizden arda ýatyrjak diýseňiz, ýitip gider. Olar bilýär, bir kanun hereket edýär. Şoň üçin biz öz kanunlarymyzy diňe protestde däl, oturan ýerimizde de gorap bilip öwrenmeli. Durmaly. Sebäbi kanunlar işlemeýän bolsa, onu hemmämiz ýara galyp, bu diýýuslary aýryp, kanunu ýerine goýup, Amerika ýaly, Ýewropa ýaly ýa-ni kanunlar gorap, konstitusiýany gorap, täzeden döwlet bolmaly. Egerde şu kanunlar bozýan bolsa, hukuk gorayan adamlar kanunu bozýan bolsa, onu bize ýa-ni biz şu döwlet täzeden bolmaly. Ünsürim. Bir polisiýa участковый jaňadyp, ani gelkit apor punkta diýse, ol siziň şoperyňyz, size şoper bolmaly adam, size hyzmat etmeli adam, size jaňadyp, hani gelkit diýişýär bolýar da. Şuraya indi şoperler men ýa-ni göwüne digetimler ýok. Ýöne şuraya sizden pes, size hyzmat etmeli adam gaýty siziň haklaryňyz üstüne tüýkür, size şeýle diýär. Gön aýdym. Paveska getirin, bolmasa ýok bolşadan gaýtyp jaň etmez prokuratura tapşyryn. Jaň edenle adyny, familiýasyny, ýa-ni doğrusu haýsat dilenden hem zatdan bermeli. Bermeýän bolsa, siz meni reket edýäňiz, men häzir prokuratura jaňat siziň telefonuňyzy ýa-ni tapşyran diýseňiz, ýitip gider. Indi men şu ýa-ni maslahatlar aýdym soň, ESK diýip biziň aktivistimiz bar. Şundan hem biziň halkymyza, biziň watandaşlarymyza berjek maslahatyny dinläli we edýän işleri boýunça ýa-ni açyk görünýär. ESK söz sizden aýdym. Siz eşitdiňizmi? Tesiriňizi açyň ESK. Oglanlar nemede var ya, ýa-ni ýolda var ya, şoň üçin käwagt teknik problemalar bolar. Şoň üçin şu ýalda bolýar. Biz şunu bir açyk efir edip bir mikrofon taktım. Okay. Ýürüýte sizi ýa-ni oglanlaryň ýagdaýlary boýunça, oglanlaryň pikirleri boýunça ýa-ni açyk efir edýär. Hormatly watandaşlar, yine Dine Nuri ESK Farhat bizde aktivistler bundan köp. Biz aktivistler olup köpülmeli. Sebäbi serden 15-20 tane aktivist var. Şolardan Türkmenistanyň girenşigi, berdim haberin gorkuşýaly adam bolsun. 20 tane aktivist öýden nerede näçe min kilometr aşağı atdy. Haçanda içinde aktivist öýren ýagdaýynda, onu ýüregi tutmamýarlar. Yine 30 tane bizim gelmecelerimiz, daydalarımız kaldı Gökçe'den. Barıp göre Adık Ministerlikten talep ettiler. Produktlarını açtılar. Onları bağışla, yani köşeşim deyip öýlerine koyardılar. Kimi alıp gittiler, kimi yani basıp gittiler. Bir yerine elletin herhalde bütün dünya yaradar. O onu çelle barıp yaradar şolardı. O bizim yani dınıp oturulmazdan, bizim ay bolýaly goşulma deyip oturulmazdan hem medat bolup geçiyor. Şu zaten. Şunun için hormatly watandaşlar, momendi yitirmeliler. Häzir aktivistler galyp başlady. Gollaw gerek. Yani gaptaryna direkt bolup barın. Gaptaryna izine durup protestler goşuryň. Yani şolary kommentariýada, videolaryny paýlaşyp kömek edin şolara. Eski sizi gurulap bilýän bolsaňyz, ine size soraw berýän. Şu protestler geçirmek boýunça näme pikiriňiz bar? Adamlar buyur. Ne? Bu men diýjek adam rada berde esasat ady berilip bir şu öňün galyp gidende protest edip hemmesi izinden galyp ady berip bolup hak hukum talap etse mence iň neme bu ady berilen bir nişan norma diýen hemem bir şu diktatura garşy söwüşdüğümüz hakikat olur diýip mene umyt etdim. Men diýjek gatam şundan ibaret. Sizem kän bu zatlar aýtdyňyz. Goşulýan size watandaşlar esas şerde ady bir rol watandaşlardan erekde goýulmak. Galan sözüm burada sizden. Doğru. Sağ olun. Birinci ýylyna şu protestler çykyp bizim bar halkymyň adyndan Nuri sen Farhat Jumat apar
çıkış ediyen. Siz durman günle protest ediyen. Sağ olun, sana yakladın. Biz yine yürüyüşe baryak Amerika şoyada geçirmeyen protestleri. Şimdi men sözü Timur'a veriyen, Timur, siz bizi eşleyen bolsanız, siz de soram şu protestler boyunça näme pikiriniz var? Adamlar öz haklarını almak için hekimliğin ya da bir ýere çykanlar, şol kanunlar bozýarmy? Şol hakikaten halk düşmanlar bolýar ya. Bizim cemiyetimizi üstünlük için hemme ýa-da kemçilikleri aýyrmak için ýa-da Türkmenistan kızına kömek köpünde döwlet düzeltmek için şol çıkıp aýdýarlar da aýdylan zady görülen zady ýa-da düzeltip bolýar. Aýtmasaň, dym otursaň paraxorluk bilen ýa-da geçip ýaşlar. Assalamu alaikum. Vatandaşlar, ağalar, üyeler, atalar, yeniler. O zaman sizin aytdığınız hava şol birinci etmen iş näme etmeli? Birinciden häzir köp aktivistlerimiz özleri öz puluna ılgap ýörler. Öz canını ayaman, öz başkasına tehlike koyup ılgap ýörler hava şol Türkiýede näçe min sany türkmen ýaşawaty hava. Şol aktivistleri doğru pul bilen köpek etmeli hava. Перезвоню. Burada Aslan telefon geldi. Şoň üçin aktivistleri açylanak şu gol hemme tarapdan goldamaly, birleşmeli. Hawa jemleşmeli hawa şol haramdaň rejim garşyna hemme näme zoomlarda gatnaşyp durmaly hawa. Öldürem aktiv olmaly. Soňmata şu biziň çıkışlarımız halkın çıkışları, aktivlerin çıkışları şol İMO'dan belki haber serişlerden Türkmenistan içine gelecek olmadı. Yani ben gitmiştim o nämelerden ovada çok olurdu internet işlerine hava. Şol haramlarda internetleri çok doğru hava. İnternet zayıf. Şoň üçin köpler şu tarafdan hareket etmeli hava. Şol yetirmeli hava. Sarafan radyo ve onu yetirmeli şu aydınlatmalar var arada. Seyircinde aydınlatmalar doğru hareket, arası hareket hava. Görüşün yana arası adamlar çıkıp durur hava. Edermen batıl aktivistemiz hava. Allah'a uğra takalım hemmeten. Şoň üçin olary görep palaka hava şöyle onları kömek etmeli hemme tarapdan. Soňmasa doğru bir kahve yurtlarda mesela orta etdim şu köp bize näme diýen zapas toketne zade näme biri nokta var. Berde onda konkret näme bolýar o hökümetin uçmagy derdi. Ýene bugün bäre büyük kapda ýoşuşdum. Egerde ýene protestler bolsa, diňe Türkiýe, Amerika ýa-da näme Fransiýa näme däldi? Hemme koşmaly, hemme tarapdan şu koşulmaly bar. Şoň üçin aýtýanyňyzy biz burada bolýar, Nuri senin doğru etkeşdin. Hava. Tamam. burada şu demek istedik bir bellik boşayın görsek. O boş mu? İfat simura yake. Ne olmadı. Vanyer getirmeli diye şoları algılıyor da doğru idea yani men özüm meydanına aktif görüşüp bir bunu tankidim açtım. Gollu hakikaten öpes. Yani her kim özüne versin şu soru. Men näme gollu berdim. Her kim şu soru özüne soru versin cevap versin. Eğer gollu vermeli, etmeli diye oturacak olsa kemmemeden divilasyonu işler etme. Gollu verilecek olsa konkretne bir tarafını belledip kesin çıkarıp ya da
Faktiska nimäňe goşulyp ya anonim niýerde diýip boljak iş kana. Geçen ýyllar burada gatyny gördüňiz bilýäňiz. Men anonim niýerde görüşýärdim ki. Sesini ýüzüňi çykarman, tartmaşyklara öňkidi. Men şu ýyl çykama geçen ýylam bar. Ýöne adamlar bir hilek Türkmenin bir sözü var da biraz grubum gelýär, olun ofrok gyýda diýe arpa çörek bakana diýe. Yani arpa çörek ýedim diýip şonu ýaly bir bakana. Yani şolar ýaly bakana etmeler. Her kim özüne bakana gözlejek bolsa, bakana kän. Bakana tapjak bolsa bakana kän. Biz işim var diýip bilýär, haýda inatamyz var diýip bilýär, haýda planymyz var diýip bilýär. Ay men başsyň böwürmi, da ýaram ýok diýip bilýär, pulum ýok diýip bilýär, her kim birden diýdi. Ýöne etjek bolsa etjek adam ýol tapar, etmejek adam bakanyny tapar. Şoň üçin yani etmeli diýärse, hiç kim özüne çekmesin bu taýda etmeli diýilýän zady görýärsiň, diýilýän sözü görýärsiň, edilýän işi görem dok. Güýnen tamam. Bereket ýok, bereket. Barym bolsa gatpes. Sağ olun. Salam alaykum. Salam alaykum Murad ağa, biraz giyeceğim girdim yani hem sözünüzü eşitip oturmen dinlep daşardan giyir ölmedim biraz internet nesazlığı oldu. Söz verecek korktum. Doğru aytýaňyz, hakiki etmeli dip aýdýan gatyken, kommentaryada podдержка berýän gatyken, ýöne bizde hereket wapşe çeris çuram az. Sebäbi bir zada göz ýetirdim-de, şu taýda biz 3 adam bolup ine Nuraga, Esko biz baranmyzda Nuraga 4 maşin getirdiler, provokasiýa diýär bular, terrorist bular dip 3 adamdan gorkup 4 maşin polis getirdiler. Men düşündüm, значит biz diýdim 300 adam bolanymyzda diýdim. Значит bular bir hepde konsulstwa geljegem däl ekenler gorkunjuna. 300 adam bolanymyzda. Soň 3000 adam bolanymyzy düşündüm. 30.000 adam bolanymyzy düşündüm. Onun için hareket gerek. Halkın içinden adamları çıkarmalı. Size aytýaňyz, Türkmenistan'ın içini hem ikisini hem deň derejede kaldırmalı lazım. Hem Türkmenistan'ın içini çıkarmalı, bir adam çıksa da hem daşını çıkarmalı. İkisini hareket ettirmesek prost ekrandan gürläp oturanın peýdasy ýok. Потому что 2 ýyldan bäri menem izarlayan, doğru yüzümü açan menta 2 ay bolsa da özüm izarlap gelen Murad abi bilýäňiz men geçen ýylam siz bilen gürleşip imo gruppalarda, Telegram gruppalarda opozisyonerlerin köpüsü bilen hem gürleşip zaýat gördüm. Ekranyň ýüzünden meňe pikirim çaýynda aýdylmaly gep galmady. Lişnisi bilen aýdyldy. Uje ekranda aýtmaly gepler. Indi diňe hareket edip görkezmeli. Uje panyata alar ýaly kellesi ýerindäki adam uje düşüner ýagdaýyna geldi. 2 ýyldan bäri geplenýär, aýdylýar, proseduralar geçirdi. Indi diňe çykmaly, urra hareket etmeli, almaly. İkisinden birisi. Uje köp aktivistlerim yağdadı men pikirimçe. Потому что geçen yılki çıkan aktivistlerden köpüsü uje yok ortalıkta. Yok. Nem üçinse çıktı yağdadı. Ene bu yılki çıkan aktivistlerim yine şeyle öyle, yine bir yıl, bir yarım yıl şeydip 4 adam, 5 adam, 10 adam çıkıp görecek olsak bu aktivistlerim bir gün olmasa bir gün yağda ya. Uje adam şu bir kinoda var ya günde täze yıl gaýtalanıp durýar. Bizde şovala otirde, şo bir adam günde hareket etmeli, şo bir Murat Kurbanov günde çıkış etmeli, şo bir düýeci günde neme sögmeli, şo bir adam iş etmeli, şo bir Nuru günde efir etmeli, şo bir Dursultan efir et. Başka hiç zat yok bu taýda. Nädiňe bu sanakly 5-6 adama gerekmi Türkmenistan? Yok. Türkmenistan ýöne şo hazır biz 5 adam bolubam şonu ýykyp bilsek misal üçin. Ýene şonuň köz ýerini baryp biz 5'imiz göremiz ama şo 5 milyon 6 milyon halk görýär. Ona da hazır samasa boy %200% bu halkın düşüncesi uje yetti. İň samsygyny gepletseň hem nerden nämetjegini bilýär. Ýöne ýene bir zat var şu taýda. Çağasy ölýär, çağasy aç ýatyr, ejesi ýok bolýar, koronavirusdan dogan garyndaşy ýok bolýar. Şoňa rahmy gelmedi. Halk 4 sany aktivistler rahmy gelmeýär hiç gaçan. Şoňa rahmy gelmedi halkyň 4 sany aktivistler rahmy geler diýip men pikir etmeýär. Şoňaly agyr günleri geçirýän adamam çıkman ağzyny ýapyp durda. Ine arada bir jaň edýär, men ejem ýok boldy diýär. Çık onda ýüzüňi aç gel görüş edeli diýsem, ýok men gorkýan aňyrda çağalam bady. Ine 2 sansy pasoýstwada ýatyp geldine Nuraga joy swiditelь. Men alyp çykdym ýanymda bir gün, men ýüzüm düşmesin video diýär. Ertesi günem gaçyp gitdiler garyndaşlarym öyle. Näme üçin diýsem, ýol açylsa men öýüme barmaly. A sen ýol açyljagyna garantiýaň barmy? Sen öýüňde 5 çağan bar diýip gaçyp gitsen,
ol 3 çağan var dip kaçıp gitse biz näme Xitaydan uğradylan robot mu? İşte onu halka düşündürmeli ve hareket edýäsmi konkretni hareket etmeli. Näme diye köp gep eşeğe yük, az gep köp hareket. Diňe halky harekete çağırmaly men pikirimçe bundan soň. Uje aydylmaly gepler men pikirimçe aydylyp boldy. Artık bu halka aydan gepin eşeğin gulagyna patifon okanýaly bolup otur. Şo bir zady gaýtalap oturýar. Şo bir zady bularam bolsam günde serial öwrenýäl ura aýdy bersin. Türkün serialyny öwrenýäl diňe serial izleýärler. Özem dawa izlemeni gowy görä 2 sany negatif geldimi bular bay bo keyp edýärler. Näme rating 360-400 adama çykýar. Ertirkün protesta çykan welin 4 adam. 400 adamdan 4 adam ýürek edip çykyp bilýär, olam şo öňkü çykanlardyr. Başka adam yok. Şo Cuma Sapar, şo Nuru, şo Esko, şo Farhat, şo Taganuva, ýene 1-2 sany var başka. Yok hiç kim Murada. Yok. Ýöne efire girýän welin 300-400 adam urra edýär. Ana şonu halka düşündürmeli mi ya, bilem o hareket etmeli mi ya, biz hareketi durdurup olar hareket ettirip görmeli mi? Çünkü aslını alıp görsen kösenyen olar. Glavny kösenyen bizim rabotçi halkımız. Naprimер, meňe hazır şuma yeter yetmez zadım yok ya Murada, aňam maşgalasy ýanda yeter yetmez zady yok. İşte bir Nura aň maşgalasy aňyrda diýmesen, bärde bizim günümüz ötüp dur, çöregimiz ip dur, ýöne hakyky kösenýän olar. Ýöne çykyp gürlänem biz, olar ýene sesini çykarjak da. Näme de ekende yok, dikende yok, harmanda taýar diýer, ana şo boljak bolajak. Şu 30 adam çıksın, 30 adam ölsün, şu 30 adama heykel dikeli, gahryman edeli, bizem höz yerini göreli. Şoň ýaly bir niýeti var bizim halkymyzyň, men düşünüp bilem o. Şoň ýaly bir niýeti var. O biz baryp o taýda gan döküp ölüp diktaturany alandan soň, biz ölenden soň sen heykel dik, gahryman medal ber, kitap ýaz. Näme peýdasy var? Oň bir peýdasy ýok, sen bizim ýanymyzda durup göreşmejek bolsan. Ýanymyzda durup jana jan, gana gan ýöremejek bolsan. Ondan soň ölenden soň altından köşk salanda näme peýdasy var? Soňam bu 30 sany aktivist bärde çykyp gürleýän aktivist aňyrda gan döküp ölüp diktaturany ýykandan soňam biz ölenimizden soň şu 30 aktivist ýa 1-2 sany opozitsionerler Murat Gurbanow ýaly. Bu adamlar ölenden soň bu halk ýene bir zan diktaturany gurýar. Bu halk ýene ikinji mundan beter diktaturany gurýar. Çünki agzy gürleýän, aktiv çykyş edýän adamlar ölüp gitdi. Bu halkın gürlemesine ýene 30 ýyl gerek bolýar. Men pikirime şu Murada, indi diňe hareket, sizin aýdyşyňyz ýaly hareket etdirmeli indi. Indi köp gepde, az gep, köp hareket edip bilýän bolsalar, her ýerde çykyş etdirmeli. Amerika, Germaniýa, nirde diýsen şuma dünýäň her künjende türkmen bar. Bir sany baram bar ýöne. Şolary çykarmana çalışmaly. Indi gorkaklygy aýyrmaly, aý men öýüm basýamyşlar, aý men ejem aglatýarlar, aý men kakam alyp gidýärler, aý men çağama azar berýärler. Taktam 30 ýyldan beri berip ýöre etjek, netip ýöre. Taktam yegenler barıp kafede oturýar diye. Eleğin ovadan rak bolsa şo gece şoňa aşağında ýataýmaly diye. Namus dälmi o? O namus dälmi? Şo zatlara gözünü yumup gelýän halk indi bilemok, ýene gelip biziň arkamızda durarmy gady? Şonu durdurmagy indi çalışmaly biz. Bir zat etmeli bilemok. Ýöne hakyky Nura arada da aýtdy, bir jadyl taýamyz ýok. Pişt pişt edip süp edip okasak da Türkmenistana barsak diktatura aýrylsa ýene dowam etse. Kırgızlara serediňem biziňkiçe ýok, Kırgızistan şumat mülteci kabul edip otur da 9 milyon halky var. Prezident islese aýrýalar tahtdan, islese türme atýar, islese türmeden çykaryp ýene getirip goýar. Bir Kırgızistan şoň ekonomikasyna seredip görseňem çüýrük ekonomikasy var. Ya kapitalyňda Özbegistana, düňkice Kanadany görüp oturýar da. Neft gaz boýunça dünýäde 6-njy ýerde durýar, Türkmenistan 4-nji ýerde durýar. Kanada seret, Türkmenistana seret. Vapşe berbat edip taşladylar da dogrusu. Ýöne bu halk ýene de oýanyp bilen ok. Her kimin bir günüm hoş günüm Türkiýede işleseler, bolýa türküň minnetini çeksin, götünü süpürsin, näme etse etsin, ýöne şu 5 manat pul alsın, hiç kim muňa değmesin. Maňa değmedik ýylan 100 ýyl ýaşasyn. Galanam ýene bilem ok Murada. Hareket etmesek aljak zadymyz ýok. Sözden kitap yazsagan peýdasy ýok hareket etmesek. Diňe hareket men pikirimçe. Diňe hareket. Gaty dogry. Goşulýan pikire. Indi men sözi
ana gitti olan limitleri yeni bir adam giyecek bolýar, şonam giyeyim mi? Merdan Döle. bolýar. Gatı doğru etdim. Men bir daha da edin adamlara dedim. Her wagt başga döwletleri seýredip gen görýäňiz. Näçe bolar gowy ýaşa, bay olar gowy ýaşa, ine Türkiýe gitjek bolýaňyz, Rossiýa gitjek bolýaňyz, Amerika gidip ýaşajak bolýaňyz, Ýewropa gidip ýaşajak bolýaňyz. Sizin arzularyňyz niýediňiz näme? Şolara gidip ýaşamak. Näçe biz şo datları Türkmenistanda edilgendik. Näçe Ýewropaň gün orta döwletleri tebi gaýlyklary ýok, hiç zat ýok. Näçe gowy ýaşa diýsem, adamlar şey diýär, o ýerde näme demokrasiýa bar şonuň üçin. Näçe bilet bilen näçe bir iki tane haramzada prezident bizim bütün halkymyzy ýa-ni tuş boyun etdirip diktatura etdi. Hani halk ýok? Yani. Ine Türkmen halky, biz halk, biz näme? Biz boş halk. Şonu boyun almaly. Bizim halkda netije ýok. Akyllyrak, alymlyrak adamlar, olar diňe alym. Olar jeme diýişinde nol. Olar jeme diýişinde nol diýenim, goşulmaz, garaşlar, kaçan gowy bolsa ine men spesialist diýip ylgak geler. Bizim içindeki adamlar gorkujugyna hemme zatdan gorkup ölüp gidip oturýar. Näçe men dostlarym öldü Türkmenistanda. Näçe biderek ýöne. Şu bir ölmäke hekimiň ýanyna bar bir portret ýa-ni çykaran bolsa Türkmen baş faşist diýip bir ady bir ýerde galardy. Ýöne ölüp gidip oturýar. Bir topar adam koronawirusyny gyrkyp gidip oturýar. Bular näýli dem? Hökümetiň öňünde duranna, hökümetiň paraxor gözlerine seyredenine şonu servis etmeli adam. Şu güni yankı Hudaýyny gören ýaly bolýar. Näýli o? Näçe? Düşünceler, öz düşünjämiz çalışmaly. Hormatly watandaşlar. Biz halk boljak bolýan bolsak, onda bizim aramyzda gahrymanlar bolmaly. Eger gahrymanlar ýok bolsa, bizim hemme zatdan gaçyp ýören bolsak, iki sany paraxor biz beýýän bolsa, ýerti üstüme bir top bolsa, wapşe bul bolar. Başga ýurtlaryň bul bolar. Vatanmy da ediler. Bizim toprağımız, bize doğun kardeşlerimiz, ata-babalarımız wagtlaýynça berdi. Biz onu çağrımızı geçirmeli. Bir de yani namart bolup girdin, ay yok lan. 5 mat düşen yok mu? Yok lan. Ke wagtda jaň edip aýýarlar, murada sana 5 mat düşýän şondan. Yok. Näçe sen edýän düşünemok yani. Şu ýaly bu biznesde. Evet, biznes edeninde yani maşgalaryny saklamak üçin ýöne maşgalaryňdan biznesindan bir uly güýçli zat bar. Ol watan, ol toprak, ol ata-babalarymyň ýa-ni goýup giden ýygylar liniýasy. Onan gidersek, ol ikisany haramlarda şamma pamma gelip sen ata-babalarym ölüp ýören topragyna gelip sen maşgalaryny alyp gitse, sen çağlaryny ýa-ni akyryp zorlap ölüp gaýtsa, näme bolýar? Ya bir Muhammed haber yoktur diýen. Öyle diýýär şonu. Şonuň üçin hormatly watandaşlar, gorkmak, eýle belmek, men pikrimçe gorky ýok. Men pikrimçe biz öwreni, bizi diktatorlar ýa-ni şeýle konfet berip öwredipdirler. Hiç zat pikir etmeň, ine gadyňyz mutlu edýär, çöreňiz mutlu edýär. Ine häzir size ardan bakadan naharlar berer. Biz şolary alyp öwrenipdir. Bize gerekli onun ardan naharları. Bize aýlyklar gerek. 2000-3000 dolar aýlyklar gerek. 40 saat işleyecek. 2000-3000 dolar aýlyk aljaklar. Biz o naharları özümüz satyp aljak. Siz bize berip bilmeýän bolsaňyz daşarypdan getirjek. Şeýle biz talap etmek. Biz o zatları talap edemdik. Şulara seýredýär, şular bizim hojaýynymyz, şular bizim ýanky Hudaýymyz. Hudaýy mı konsuluň ýoluşlaryna? Paraxorla edip pasportlar bermän, 3,5 dolar verden pasport verir. Paraxor diýmeli. Näçe ondan biz gorkmaly? Näçe ol paraxorluk edip ýene de bizi gorkutýar. On wezipesi bize servis etmek wezipesi. Yüzüne tüýkürip gaýdym. Karandaly. Üstüne edil kimse yani hökümet edarada bir daha da unutmaň. Ya aýdanyz etmese ya da kanunlar bolýan bolsa, hökmen prokuratura bilen hökmen polisiýa emheme ýagam. Ya şunun din emhemen içinde bir-birine karşı kırışıpıyorlar bu. Paraxorluk etmek için. Birden 20 yık koyuyor ya. Siz şunun gözlerini korkutup bilýäňiz. Ona meden yok. Onun için sizi
Yani türmeye batmadılar. Dine edip sizden korkup başlarlar. O neden yok? Siz neye il yaşayan? Siz dine çörük iğmen için doğulunuz yani. Kazanıp çörüğü yiyip ürkütmeli bolluyor. Kinoç görmeli bolluyor. O bir sizin hakiki durmuşunun 3%. 97% o değil mi? 97% artın vatanında gelip isteyen sadakanı varıp, toylama varıp, adamların adetine sıyırıp, hormat koyup sıyıranıp, artın yaşamak beylik devlettir yani. Bu rüyada hiç yerde yok. Bu rüyada haramzada prezident dünyada yok. Neye biz karışıyor? Kime biz karışıyor? Ya Nuri gelip, ya Esko gelip, ya Farhat gelip, hem de adını ettir giderler. Olur bu etmez ya. Şeydi mi olur? Olur bu etmez ya. Özet gören olurlar. Sizin için kalyanlar. Şunun için benim bu etmem ya. Benim limitim var. Şunun onun limiti var. Yöne, biz Türkmenistan'ın İK'nın prezidenti var güçleri yığınan yadayına bizim 3% halkımız çıkan yadayına biz bir ulu güç. Bir şolu çalışıp teyade devlet Türkmenistan kuruluyor. Yine bana hayatır soru geldi Türkmenistan'dan talipler ya. Murada şu dağıtlar kaçan utorlar biz kaçan yenerdi. Öne teylerim hayatır 26. sentyabr 14-17 Fransa vaktinde. Biz şu 26. sentyabr 18.00 hem de ataya tamamlap biliyor. 18.00 tamamlap 19.00 şirketler açılıp samolyotlar yörep başlar. 19.30'da yani bayramçılık edip her velayete varıp yani hem de yörep başlar. 20.00'la yani banitalarda derman dökülüp durur da adamlar hizmet et başlar. Yine bolcuklar. Şu riyaniz. Şunu kaçan bolu deyip karışmalar size var. Turup basıyamın bol yaşa. Turmayamın yöne tomoçoçu Amerikan yak nabudatı var. Eynizünge yiyip karşı otursam karşı ver. Yaşa ver şu gününde. Hazırki momenti tıptırsan sonki momentler munnunum kıyın var. Kalmak munnunum kıyın var. Sen ştan galanı yalın nagruzkan yöne köpek gibi oturundur. O nagruzkan senin tek çıdayan çağınçıdan mı? Öğüne asar. Oğlum nime ma nimetine girip öğüne asar. Onu yenide oturup fikir ederdim. Şunu da kalmasın. Sebebi biz boş kaldık. Biz köyde yani köz olup köyden tereden bir halk olup kalaymasak inni şu halk köz olaymadı. Biz kösünüp şu korkuklar ölüp gidip şolardan bir kahramanlar döreymede inni şu halka hiç öz hakkına almana anlada dursun. Baktı durmuşuna az gelen o. Ben şunu düşünüyorum. Hiç logika sığacak derler. Bizim prezidentimiz logika sığacak derler. Sığacak da adam değil. Hareketleri, ediyen işi, borçu, logika dengeli yok. Yönü halkının yani dünya karayışı, halkının borçu. Hiç logika yok. Ben şunu düşünüyorum. Şu gün bir ayarlarını görmüştüm Türkmenistan'da. Onu batış ediyen. Beyle. Şu yaşında batış ettiren arkayın kuruşuyor. Türkmenistan'ın içinde. Siz Türkmenistan'ın başından korkuyorsunuz. Türkmenistan'ın başında kaçanlı avtobusa minenizde birbirine seyredinizde inni utanın. Sen şu bilyen adam sen kalmayan mı? Senin bilyen on kalmayan mı? Birbirine seyredinizde utanın. Şuraya diyemezler. Şuraya vur namar nukuduna varıp bu halk niye var ya? Allah'ın adamlar bu fikir edin. Ben söyledi yine bizim Amerika'daki Musa vereyim, ondan Batıra verelim. Musa. Bir yerde şu protestler vardı. Adamları niye ki protestler çıkan yok ve niye mi şu perhil veriyor? Yani niyeliklerini yani nerede aklını aytmak için. Şu için ne fikrin var? Assalamu alaikum Murat. Sağ olun söz verdiğiniz için. Assalamu alaikum vatandaşlar. Doğru köp sözler aydıldı. Spesyalistler var. Hemmemiz biliyoruz. Şu yağdayın Türkmenistan'daki yağday gün-günden ervetleşip var ya yönü adamlarda ınamsızlık var deyip fikir ediyen. Korkaklıktan şol derecede değerli ınamsızlık var.
Hani netice barmy? Hani näme gazandyňyz? Hemmemiz birleşip hareket etsek şonda netice bolýar. Yok aga gapdan sonra bir netice barmy? 5-10 sany aktivist bilen netice kazanjak bolýasdy. Garaşýarlar. Eger hemmemiz birleşsek onda netice bolýar. Ondan sonra sadece elin politika koşulmayan diýdi. Gadim zamanda Gadim Greçiyada Aristotel diýen akıldar bolan filosof politikanın atası hasaplanýar, logikanın atası hasaplanýar. Şolayda kimde kim politika koşulmasa ya ol Huda ya da bir gezip gören hayvan diýdi. Çünkü politika senin senin behbitlerin ve gelecekki behbit çağların behbitlerini çözýän bir ıkbalyny çözýän bir uğur. Şoň üçin her bir adam politikana goşulmaly we şoňa bir goşant goşmaly, ketmeli. Näme hemmemiz bilýäs 10 ýyl bolmaly, 10 ýyl bolmaly, kanunlar işlenok. 10 ýyl kanunlar işlemeli diýip bilýäs, emma Salamatan Serbarman Musa Rufakter geçip barakan bölgede yani ekonomide tamam yok orada ay bilen yılda diye haftada görmeyen sana yılını hadi ay ne memleketi var yine görsün oluyor adı görsün değil mi? Vatanını söylüyorum dünyayı söylüyor böyle figürler birinkilerine gelir. Prostoyda elementarny zat fayda da görmýär da watanyň süýmek näme? Kamerany görmekdir. Yani watanyň süýmek näme? Näzat tapawdy. Şöyle aknosyň baytaklar ýene-de kuruldy. Fransızlar ýene-de kuruldy. Belli. Seriozny da hemde. Albirin garaşdy. Yine garasında bayramı dikmiyor yaptığın çağır. Hükümet şunu resmi diyorlar da. Şimdi bir şeyler ne elektriği çok yok yani bayram şunu oranında uğraşıyor adamlar da ya neyse bunu getiriyor. Böyle yanında ne gele derece. Yine şundan sonra demo oturuyorlar ya cevap diyen de. Sonra da defterin büyüyor ya çünkü ya bir şey da bir defterin geçtik bastırlanıp masada var. Tamam ki. İşte de gel. O Gülyal diyenlere bizim dememiz yok. Bir çıkma sana 4 yıl olmasa vardı bu Gülyal yani barangda vurur. Barangda vurur. Daha geçten ayrı vurur. 8 saat ne olsa durmuyor. Hani bir de var ya hayır kimse olmuyor. Sen bir usta var. Yanımda bir haklı yok. Peki kreditin mesela bu şey ya. Adamların meselesinin baktıranlığı. Bu doğru. Fayda da burada aslında. Ne yapıyorsun? Bir boyu değil ama bir istemeli. Aynen. Bu iştilen ok Nuri. Evet. Bu iştilen ok. Bu iştilen ok. Fırmı. Sen inni bu iştiliyor mu? İnni bu iştiliyor. İnni iştiliyor mu? Aynı bu iştiliyor. Adamların mertebesinin bastırılması nerede? Biz mertebeden başlamalı, mertebemizi korumalı. Bir haçan mertebemizi korusak, mertebeli adamlar yurdun mertebesini kaldırıyor. Ministerlerimizin hayatında mertebe var ki, hiçsinde de yok. Mertebeli adamlar yurdun mertebesini kaldırır. Mertebesi yok adamlar yurdun mertebesini kaldırır, bilmiyor. Olur prezidentin öz nakbarslarından eğilip kellesini kaldırılmayan bloknottan ayağlarına yazıp durmasından hemmemiz görüyoruz. Olurun nehil mertebesinin vardı. Mertebesi var adam dik durur. Dik. Başını dik tutar. Aytacak sözünü gön doğrulap aydar. Yok. Aydık bilen oklar. Hemmesinin hem şonu öyleyince koku aydınla bir giden paraforlukları var, eden kubuzurlukları var. Onun bilyeler. Çünkü olurum sesini çıkartılan oklar. Sesini çıkartılan oklar hemmesi albirini vurbeylekine diye rasyonyalı. Ne geçti sayacak atlamışlar vatandaşlar elinizde siz menü gelin ve sonra o sizden bir ödünüz birbirinize verin. Tutmasından bundan bir dakika yaşamalım ne?
yaşayacak bolsak şu hükümette yaşamalı mı ya da hükümette yaşamalı mı? Çok soru verin. Eğer şu hükümette yaşamalı diyen olsanız dımmağa devam edin. Doğru yolla var yani. Dımmağa devam edin. Yok hükümette yaşamalı diyen olsanız onu dımmağınızı beterin. Dımmağın böyle oldu. Ya sağ olun minnettar. Böyle sağ olun. Gatto deydi yine Nuri, Gatto deydi Aristoteles'in sözlerini getirip yine Musa. Dedim, men bir zat belli kişi milli. Yine proteste geçti Fransa'da. Vaksinasiya karşı, Covid'e karşı. Bir adamın yankı gözü gidiyor, raket atıyor yankı galı. Gözüne değiyor, beylekin kulağına değiyor, beylekin. Onlar hiç öňe çıkıp aýdýarlar mı? Men sen üçin çıktım. Hani maňa näme töle dat dip. Yok. Bular saklap bolanok, ılgap baýak protesta çykjak. Bular yankı polisler raketalar saklap bilenok. Warjonlar. Urýalar hemme adam edýärler, saklap bolanok. Ya bular rusosu çykýar. Yankı çıkıp magynlar döwýärler, hemme adam edýärler. Gahyrlaryny görkezýär. Polisam ine çıkışlar edýär. Biz polise muçun gelemde protest çıkan adamlar vurmak için. Biz yani prestupnikleri yani karamadaları tutmak için işe geldik. Olarım düşünüp başladılar ya protestler kovuşan o güçleniyor. Bizim Türkmenistan'da şunun için hürmetli vatandaşlar protestler nerede çıktılar yani neye geldikler şu demokratiya devletinin esası yani şertlerin biri. Eğer senin problem olsa sen hükümetin dinlemesen bir yolun var ya çıkıp onu aytma. Yine şu hakları ne yapacak bizim elimizden ya? Kimin hakkı var bunu almana? Berdi Muhammedov kim? Bize hizmet etmek için saylanmadık bir kez daha. Şunun için dil görkezme var ya beylik var ya hemme dil görkezmelerini yığınap bir yerine topsun. Bolun ne? Men sözünü Batır'a vereyim. Batır, pardon, Merdan size vereyim sonra baştan vaktini alalım. Salam vatandaşlar hemmenize. Hoş geldiniz. Benim bu hükümetle düşüncem bu alıp baren siyasetinin hiç birsem doğru olmayanı bütün rayetlerimiz biliyor. Ve Türkmenistan'ın öz bu garaçalık nemesini Siyaseti Batır siyasete gelince men düşündüreyim. Hormatly vatandaşlar, sevdim. Biz protest etmeli diyen bir hükman adımız yok. Biz hükümete öz nereden çıkmamızı yetirmeli. Biz yetirsek hareket edelim, yetirmesek etmeli. Onun her şartları var. Hem kanun şartları, kanun yolları. Biz şunu edemiz. Bu bir. İkinci, yine sevdim. Biz siz aýdýaňyz inaktivistler hareket edýär, haramdagy ýolları ýapdy, eýitdi. Biz hareket eden soň sizin şansınız we pasportlaryňyz bolup başladylar. Şol açyk çekildi bolmasa bir daha da unutmaň. Diktator näçe köp ýaşasa, öwrenşip gidýär, mundan beter gyzyp başlaýar. Hiç wagt ýumşan noktur. Terkide noktur. Vertikal ýa-ni repressiýalar adamlaryň haklaryny alyp, gysyp mundan beter ogurlap hükümetin gaatları, bundan metre hakları gıtıp adamların hasap etmen, şu tarafa gidiyor. Biz şunu saklak geliyor çıkışlarımızda. Eğer bir çıkış etmedik olsak, şu kıyınçılıklarda ne açıdan olur? Şu kıyınçılıklarda sizin neye ilgi sardılar? Hiç pay yok vermeyen, otururdunuz ağaç. Biz aydık gelip ministerler, polisler çekilip size intek azar verin. Biz eğer dımsak, özüm senin 6 ayda näme bolacak? Onu köp halk gerekkä, onu bir 500 000 adam bolsa bolýar. Şu 500 000 adam mihmanlar daşyndan gelenler, ine şular bar ne türkmençe gurulýarlar, Türkmenistanda men şular milli lider diýip görkezmek üçin, ýa-ni paştow atkytly ýasamak üçin. Hakykatdan Hytaý getirer, industriýa getirer, işleder ol. Ýa-ni ardan güýçleri şu bizim tebi baýlyklarymyzy ogurlamak bolýar. Onun garnaşlarının, onun yegenlerinin esas maksatı şöyle. O Türkmenistan bizimki deyip gönlünü aýdyp durlar.
Men sözü yine de bir gezek Batyra bergen, Batyr dowam edin başlan wagty bolar. Batyr bularny Batyr ýetäýär. Şol internet problemasy bar edýän. Batyr gulinçe ine Farhat men size bir soraw bereyim. Sizin pikiriňizçe, Türkmenistan talipler soraw berýär. Murada şu zatlar kaçan bu tora şu bir kanunçuluklar şu Türkmenistan prezidenti adamlar galıp şunu ayırıp demokratik yoluna kaçan gider deyip yine menden soruyor. Sen ne fikirdiyorsun şu metre boyunca? Ha, doğru ettiniz Murada. Kaçan gutorar. Kaçan çıkan wagtymyz gutorar bir bolup. Hemmemiz bir bolup Türkmenistan'ın içinde talipler bir bolup çıkanda millet halkımız bir bolup çıkanda bizem bärden birleşip iň azı 1,5 adam çıkan wagtymyz bu zatlar aýdyşyňyz ýaly minutlar içinde Türkmenistan täzelden bir garaşsyzlygyny alar, her kim hayran galar. Ýöne onu diňe soraw bermeli we oturup Murat Gurbanowyň aýdan ekrandaky zadyny dinlemek bilen gutormaýar. Onu diňe hereket etmeli. Потому что Murat Gurbanov bugün eçenli 2 ýyldan beri näýle prosedurasy bolsa düşündirdi. 1-nji klass okuwça ABC'ni düşündiren ýaly düşündirdi. Kellesi işleyen adam bolsa onu Politeknik Üniversitede okumak gerek däl. Diňe şo çykyşy dinläwem özüne alan adam aldı gerek zadyny. Gerek zadyny aldy. Bizim özümüz hem şo bilen politikany öğrendik. Biz hem ejemizin içinde politik bolup çıkmadyk. Ya üniversitede de birazcık okudyk, ýöne käm bir politik okamadyk. Öyle şu edilen çıkışlardan her kimden özümüze gereğimizi alıp in sonra onu bir yere cemlep çıktık. Bu Türkmenistan'ın içindeki taliplerimiz çıkmalı. Потому что ben bir misal getireyim. SSR dövrüdü galiba ol. Neme Nur Muhammed Meredov Türkmenistan'ın başçısı Nur Kasoy diýerler. Şo içeri giren wagt talipler näli gozgalan etdi? 10.000 talip. Ya Akış Saparov'un üstünde näli gozgalan etdiler? 3 günde türmeden alıp çıktılar şo başçıyı. 3 günün içinde. Bolýan ekene. Значит, bunu misal getirip bermeli taliplere. Sizden öňki sizin ejek hakalaryňyz talip boldy. Bir sany bagşy türmäge girende şeýdi protest edip özüniň sesini ýetirip 3 günde alıp çykdylar. Значит, siz hem şonu etseňiz, prezident hem aýryp bolýar şo bilen. Ýerine başgasyny getirip bolýar. Men diýjek adam taliplere şol belki eşitýän vardır, dinleýän vardır. Men diýjek zadym şol diňe jemlenişmeli bir üniversitetde azyndan 2000-3000 student okaýar. Özüm iň jebir çekýän hem şolar. Mesela özüm Türkmenistanda teknikumda bolsa da talip bolup gördüm Murada. Diňe izdivaçça talipleri. Başga hiç adam ýok otaydy. Diňe izdivaçça saglyk ýoly, çäre, owa, teatr, telewizýoniýa, baýdak bayram, garaşsyzlyk bayram, ol bayram, bul bayram. Ve şo taýda kanun boýunça Türkmenistanyň okayan talipleri çäre çykmaly diýip ýazykly ýeri ýok. Çäre çykmayan talibi Türkmenistanyň siýasatyna garşy gitdi diýip türmä basmanyňa okuwdan açyslan etmeli diýen ýerem ýok kanunda. Bular näme etýär? Çäre çykmayan talibi Türkmenistanyň prezidentiniň siýasatyna garşy gitdi diýip açyslan etýärler. Göni bir çärede. Ýöne sen 10 para barmasan ve şo paralardan özüňe değişilip materiallar alıp bilmesen sana hiç kim isat diýen ok. 5 manatçygyny berýän geçip gidýär. Men öz başymdan geçdi. Ve taliplara diýjegim, eger de hakykatdan hem erkinlik isleyen olsalar, eger de hakykatdan hem daşary Ýewropa ýurtlaryndaky ýaly özleri erkin eşik, erkin libas giyip gezmek isleyen olsalar, özlerinin ellerinde biz şolara bärden bir azacıgan bolsa bir derýän suwuny bulak goýber otýys bärde. Seredin biz bärden bulak goýberdik, siz aňyrdan agzyny açyň diýäs şonu. Dökeliş suw aňryk diýäs. Biz bärden ýöne tolkun edip otýarys şuma. Ýöne olar agzyny açmandan soň biz o suwu döküp bilemiz ok aýryp. 4-5 adamyň dökjek suwu däl, 30 ýyl toplanan haram suw bar otaydy. Oň üçin hemmemiz jemlenmeli. Biz bärden diňe bulak goýber otýys. Ýöne bizem haçan açenli bulaýas. Bir gün elimiz ýada ýa bulap dökülmedikden soň. Ana şonu talipleriň düşünmesi gerek. Men prost sada dilde düşündirip berdim Türkmen taliplerine. Ana şolar jemlense Türkmenistan boýunça iň azy 150-200 min talip okaýar. Hemme institutunda, teknikumunda, uçulýaşasynda, üniversitetinde. Şular jemlenip çyksa, tutuş bu rabatyaga milletin çıkmana da gerek yok. Şu talipler çıksa bizem bärden barýas. Biz näme üçin häzir baryp bilemiz ok Murada? Sebebi ine Mahatma Gandhi'nin kinosunda var. Revolüsiýadan da. Baran wagty 80 milyon halk öňünde garşy alýar.
80 milyon halk milisiyalar urup ezip öldürýärem şoma hatmaga andini garşy alýar. Ýöne bizde şoň ýaly garşy alar ýalyna deýse eder ýaly adamymyz ýok narly aňyrda. Türkmenistanda. Şu talipler bize 20 minut çıkıp görkezsin Aşgabatyň içinde. Eger sözümüz söz olsun biz şolar 20 minut çıkıp görkezse 20 saatyň içinde granitsadan girmesek bize. Her yolunu taparız gireriz ýöne. Biz çünkü aňyrdan adeýse eder ýaly taliplerimiz durumumuzda. Biz girersem gatışarsam ölümümüze soňky akçak damar ganymyza çenlem göreşeriz. Ýöne bizim öňümizde nadeýse etjek adam bolmadykdan soň biz hem diňe bärde suw bulapýarys. Diňe suw bulapýarys. Başga edýän işimiz ýok. Ene şoň üçin taliplara diýjegim, siz agzy bir bolup Türkmenistanda şumat 17-19 sany wuz bar. 19 sany wuzyň taliplara agzy bir bolup çyksaňyz, başga adama çykmaga geregem ýok. Sebäbi iň kösenýän siz ertirkügün siz kösenýäňiz uniwersiteti gutaran soňam viziatka bilen işe girýänem siz halkın hakkını iýenem siz mecburi iýdirýärler size başlyk edip, häkim edip, ministr edip mecburi ýagdaýda iýdirýärler потому что siz bilim alıp bileniz ok. Siz diňe çäre gatnap küçtep oýnaýaňyz. Siz politika näme, sosialistika näme, ekonomika näme, etika näme, estetika näme hiç zady bileniz ok. Sizin bar bilýäriňiz arkadaga şöhrat. Ana şonu sizi goýun edip ýetişdirýär şuma. Şoň üçin siz hereket etmeli talipler. Biz hem ulu söze müň towa siz hereket edeniňizi biz çalaja 20 minut hereket edeniňizi görsek biz sizin ýanyňyza bararız. Ýanyňyzda jana jan gana gan berip durarys türkmen talipleri. Ýöne siz hereket etmän diňe sapşa ne ýazyp Murat Gurbanowyň diýen çykyşynam diňläp ýa biziň edýän YouTube'larymyzy, TikTok'larymyzy görüp edil çeper film gören ýaly Oğuzhan adyndaky çeper film birleşiginiň çıkaran bir kinosy ýaly edip seretýän bolsaňyz biziň hem edýän işimiz ýok. Biz hem bir gün gıygırarız, 10 gün gıygırarız, 1 yıl gıygırarız, 2 yıl gıygırarız. Bizim hem maşgalamız var, biz hem adam bolmalı, biz hem ertirkün çağamız olmalı, geleceğimiz olmalı. Murat Gurbanow hem şoň ýaly. Muňam bar aladasy Türkmenistan diktaturasy däl. Muňam çağalary var, ayaly var. Şul adam ayaly bilen çağalaryna da wagt tapy bilen ok giýje gündüz efirde oturýar. Biz hem şoň ýaly. Biz ýöne ýadyňyzdan çykarmaň her hile edip günümüzü göreriz. Biz потому что Türkmenistanyň diktator sistemasynyň ýüzüne garşy gorkman gürlänimiz üçin biz liboy ýerde öz günümüzi hem göreriz, geleceğimizi hem gurarız we çağalarymyzy hiç kaçan diktatora gul etmeýäs. Men iminno çykkanymyň sebäbi men çağa, men ýaly şu diktator rejime gul bolmasyn, arkadaga şöhrat aýtmasyn. Ýewropa ýaly, Kanada ýaly, Şwetsiýa ýaly, Irlandiýa, Islandiýa, Ispaniýa ýaly ýurtlarda yaşasın, şon kıyalı edip öz yurdumuzu guralı deyip. Men öň aýtýadym Murada 3 ýyl mundan. Men özüm buragul diýädim, eger ejem kakam maňa razryşeniýa berse, men diýädim Germaniýada işlejek, Ispaniýada da ýaşajak diýädim. Men arzum bu diýädim. Ýöne soň bu ýola çykan soň düşündüm, Germaniýa ýaly iş sistemasyny Türkmenistanda gurjak, Ispaniýa ýaly rahat ýaşar ýaly sistemanyň Türkmenistanda gurjak diýen niýet bilen çykdym. Akazypsa biz öňe çykyp hemmämiz jemlenişen wagty şu Germaniýanyň iş okuw sistemasyny, Ispaniýanyň hem şeýle bir oňa prirodny sistemasyny, halk üçin ýaşaýan rahat sistemasyny gurup bolýan eken Türkmenistanda. Ýöne oňa päsgelçilik berýän kim bar? Ýekeje adam bar, olam Türkmenistanyň prezidenti. Yani Türkmenistanyň bir kanun saýlanan prezidenti, ýekeje adam şoňa päsgelçilik berýär. Biz 5 milyon halk bolsa şu ýekeje adamın garşysyna çykyp aýdyp bilmän oturýarys. Näme üçin? Потому что bir goňşyň sen çağaňa bir şarpyk ursa, hemen gelnejelerimiz gidýär. Şo minutda gidýär, agzyny burnuny sıçýar. Ýöne sen hukugyň iý oturan hökmede, häkime, başlyga, direktora çykyp ýekeje agyz gürle bilen o. Näme üçin gorkýar? Näme üçin gorkýan? Sen gidip goňşyň bilen uruşmany başarýan. Ýöne sen gidip sen özüň hakyny ýeýän adamyň garşysyna çykyp gürle bilen o. Näme üçin? Näme gorku bar sende? Ýöne gürleýänler hem bar, malades. Müň sandan bir sany gürleýän bar, olaňam arkasyny tutan oklar. Olaň arkasynda hiç kim duran ok. Şolaň arkasynda halk jeňlenip dursa, şo wagt ýykyp bolýar. Çärjewde çykdy arada videolarym rada görensiňiz bir aýal. Polisler bilen men başga alajym ýok, gelerim ýok, pulum ýok, men özüm asyp öldürämesem alajym ýok diýe Türkmenistan polisiýasy näme diýe? Git diýe, ölseňem aňyrak öl, bize problema bolma diýe.
Hanı şomat çerjiyon halkın yirde. Hanı şomat komentariya yazyanlar. Hanı şomat TikTok'ları görýän. Yekecesi barıp arkasında durubilen o. Ýöne şonu kamera çekipdirler malades. Diňe kino ýalydyp kamera çekipdirler. Hanı şo halk? Hanı şo kösenýän halk? O yekece gelinece däl ol. Gaty köp adam bar otaýdy. Oň ýaly kösenýän. Çıkan oklar, gorkýalar, Gurban Gulyny bağışlan welin Hudaý hasaplaýarlar emmesem özüne. Hudaý hasaplaýarlar. Eger ertirki gün şu türkmen halkyna daway maňa çokunyň diýse şu halk çokunýar şu gidişine. Çokunýar şoňa. Edil Hindistanda sıgyra çokunuşlar ýaly Gurban Gula çokun diýse çokunýarlar. Men uzağa da gitjek däl. Men öz dogan garyndaşlarymga %80% çokunýar şoňa. Şo krislonu saklamak üçin, şo galstugy takmak üçin. Ýöne aňrysyny oýlap görse, şo galstugy näme üçin takıp otýar? Şoňa gul bolanlyk üçin. Şoňa gul bolup işlenik üçin. Biram şeýle zat bar Murad aga. Näme üçin çykmaýar bular? Men dogan garyndaşlar men özümden mysal getirip çykmaýar. Näme üçin? Sebäbi häzir aylyk 10 000, 20 000, 40 000, 50 000 dollarlap girdeje alyp otýar. Haram pulda. Aylyk 100 hektar, 150 hektar şala ekip alyp otýar. Başlyk bolup oturanlar, ýokary wezipelerde oturanlar. Ular näme üçin çykmaýar? Sebäbi çyksa Türkmenistan, demokratiya Türkmenistan olýar 1. Halk azatlygyny alýar 2. İkinciden halkın üstünden böyle höküm sürüp bilmeye aydan nettir. 3. Dördüncüsü hem yankı gelýänce pulu gelen nokta ayda alyan 15 milyon aylığı gelýär eline. Häzirki ýaly paşa paşırda pul gelmeýär eline. Ana şoň üçin çykybilen nokta. Köpsem. Köpsem häzir bulan tarapyny alyp çapak çalýanlar var. Olaňam dogan garyndaşlary iňpesi häkimlikde oturandyr. İňpesi häkimlikde oturandyr. Şolara bir zat bolmasyn diýip çapak çalyp otyrlar gapdalyny. Ine bizim halkımız biraz çerçe ölçesinde diýsem bağışsan ölmenci halk. Ölmenci diýmek azıcık çörek versen bir zadını muht edip versen oho senden gowa adam yok berekella diýer. Berekella. Asaparmada Taýyş Niyazov näme etdi? Gazı muht etdi, toğu muht etdi. Owa pagtan ýagyny verdi, künjarasını verdi, iýmini verdi. Hemme zady muht edip bolerenlik etdi. Ýöne biz yaman gymmada düşdük. Bizim söz azatlığımızı, din azatlığımızı, erkinliğimizi şoň hasabyna aldı bizi. Ve taýarlap berdi häzirki. Häzirki diktatora taýarlap, al indi näme etseň edäý dedi. Bu halk goýun edip yetiştirdim dedi. Diňe ağzı doysa, garny doysa boldu dedi. Şoňa şo halk düşünen o. Şo halk düşünen o. Ýene diýerler Türkmenistan 30 ýylky döwlet. Ýok, Türkmenistan 30 ýyl 3 ýylda. 1924 ýylyň 27-nji oktýabrynda Türkmenistan 100 ýyl bolýar. Şo 27-nji oktýabrda Türkmenistan respublika diýip gaýrysynda bar nemetleri bilen respublika boldy 1924-nji. Ýene 3 ýyldan Türkmenistan 100 ýyl bolýar. 100 ýylky döwlet. Ýöne 100 ýyl vatandaşlary bärden näme edip kösenişip berler emmesi. Emmesi kösenişip bul bolup görürler şular. Aslında biz Kataryalı biz iş vermeli. Bular bize var bir işlemeli aslında. Bir fabrika sisteması burada var. Baştan biraz kendime vurladım. Bir fabrika sistemasında o 4 yılın içinde burada 16 milyon adam iş yeri böyle. Dine fabrika tekstilde, dine fabrikada suyunda 16 milyon adam iş yeri böyle. O tane neft gazın var, turizmin var, sen buğdayın var, içki biznesmenler var, orta deydi, ulu deydi, kiçi telekeçilikler var. Olaram koşsan Türkmenistan yekece özü 30-40 milyon adama iş yeri edip vermeli. 30-40 milyon adam gelen vakti yani 5 milyon adam dine başlık olu oturmalı. Häzirki başlık sumaklar, yaşullar 50 bin dolar haramdan almaya da şuma halaldan alıp başlayacak. Halaldan gelip başlayacak. Kessesi. Ne berde biz yiyoruz, biz berde beydip sürenip birinin atelinde, birinin magazininde minnetini çekip işlemeli değil biz. Şoňa şu halkın anı köpsi yetiye yönü nememiş 300 dolar pul alıyormuş. 400 dolar alıyormuş. Maşkalası olmuş. Gülya. Haçan açen. 2022 gelsin berde sayla olsun. Berde reform olsun. Türkmenler şeyle bu koy veriyorlar. Nire gideceğini bilmem ben. Berde doğrusu da yetim çağı aldı yazayım şu Türkiye'nin içinde. İngo işleyen benim günüm konkretni şakalat diyen alıp gelin. İçinde ne el derdi varını biliriz. İçindeki derdi uca girgenci var. Sebebi hiç kime önünde işleyen Slujanka boğu seyretmeyen. Hiç kime Slujanka boğu seyretmeyen. Menem sizem olam. Slujanka var, Slujanka var. Sen şu Türkiye'de yani 70 yıl yaşasana
sen şu priyerini bolýar. Başga hiç adam bolan. Diňe priyerini bolýar. Okey, doğru. Yankı Türkmenistan'dan talipleri size mesaj veriyor. Sağ ol Fakadağa. Katı doğru ayttınız, biz kalmalı. Haydi verin burada. Yemetmezlik deyip size gollayalım. Men yine bir zat diyecek koyan. Hemme demokratik son kulaklarında Biraz təzəldən girin sesim gitti. Demokratik özgörçükler şeyli bolýardy. Studentler başlaýardy. Tebe olar has öňüdegiden has üsün adamlar bolarsam, şolar başlar. Şolar yuwaş-yuwaşdan beýle hakları, ýani halka düşündirip, şolar birinji protestler edip halk golla, şolar ýaly demokratiýa geçirýärler. Bizim Türkmenistan'da yine 30 tane gelinecek abi şu protestler, şu nerede açılıklar. Hani studentler, hani erkekler, hani bizim kahramanlarlar, hani oturuşuk olsa ya bir zat olsa bulur, yani bir çüşün yemeğini içinde olurdan kahraman adam yok. Olmadı arağı çıkın. Oraya arak size motivasyon veren olsa. Arağı çıkın. Gürközüne bağırdın diye. Bir de sözüm tapanlar size bir ne şu elementar zatlar düşünürmen. Biraz bellek geçmeliler. Biz inni ön kıyali 30 yılın içindeki bizim kelleğimize vurun olan siyaset, yani korkmak siyaseti, prezidentler, hudayali, olam yani iksan invalid, kellesinde invalidler, psihik taydan var, bozulan adamlara hudayali, şunu görün yağdayımızda ayağına yıkılıp oğuşap ellerini o dağıtlar ayırmalılar. Kelleğimizde yani ayırmalı, bir yılı list etmeli yani. Beyle kalklar yani, burada da düşünmeli. Beyle kalklar 100-200 Geldiniz mi? Öz vatanlarına, öz yani kalkların kazananlar. Biz şundan başlamalı. Şunu oňurulsa hemme zat yani gül ýaly. Benim öňüme geldim. İň beýärkisi aýlyklar $800'dan $3500 40 saat işlerini hepdendi. Diň 40 saat işlerini, ondan köp işleden, ondan geçkiler. Biznesmenler, предпринимателler, öz yani şoğun açanlar, doktorlar, ya beýleki advokatlar, ýöne adamlar, ýöne demir sarf edýänler, onun 15 mindən ýokary. Türkler bizde gelip häzirki bizim halkymyz ýaly gul bolup işlemeli. Ben näme diýerim? Bizim varlıklarımız, teviri, yani geologik положениýamyz, klimatik условиýamyz, bizim geografik bolýan ýerlerimiz. 2-3 hedek urajay bolýar nimede, Türkmenistan'da. O hozam ýatyr. Diňe aşağıdan yani sorup, gaz sorup, neft sorup satıp hizmet. Bular döwleti östürmek bilen ne? Bular döwleti talamak bilen. Diýmek, bizim döwletimize talamançylar geldi. Bizim ata-baba goýup giden ýerlerimize talamançylar gelip biz talap durup. Diýmek, biz galmaly, başgalançy ýok. Indi men sözi Timur'a berýän. Timur, siz goşaklarymyz bolsa Murad ağa häzir ine türkmenler 3 toýunda. Häzir ýoş-ýoşdan gelip otyrlar. Her ikisi geldi soň ýene bir 5 adam gelmedi. Soň olam soralar bolmak bilmeli öldürüp gitmesek, olar bir täze Novitski hemmete olan baram. Şoň üçin ruhsat bersen bir admin näme deýin bar. Onu ýaşmy ýana ruhsat bersen. Bolýar. Olar men satanaşdyr. Okey, bolýar. Egerde sorumuz bolsa, Türkmenler näçip protesta çykmaly? Türkmenler näçip öz näçiligini aýtmaly? Türkmenler näçip öz näçiliklerini, öz küsünýän zatlaryny ortağa çykyp aýtmaly beýle halklar üçin. Şoň uruna sorumuz bolsa, şul häzir efirde ýagyn biz şolara jogap berer. Men sözi ine bizim aktivistimiz, döwlet aktivisti Musa berýän. Musa, sizin pikirinizçe bolýar Türkmenistanyň içinde gorkunly ýeri, içinde bir topar MH5 bar, içinde polisler bar. Ýöne daşynlaky adamlar, alayda da Amerikada azatlykda gelip hezret ýören adamlar näçip öz watandaşlary, öz dogan ardaşlary, tohumlary, ýani arkadaşlary, öz ýani tohumlarynyň şol üçin galman. Diňe pul kömek edýärler de şoň bilen ine men öz işimi bitirdim diýip gelip ýörler. Şunu düşünüp berdim. Bolmasa o ýerde akylly olanlar köp, o biznesmenler köp.
ulu üniversitetlerde okuyan prepodavatorlar, yani okuyan prepodavatorlar var, professorlar var. Näçip şu hatta bolýa Amerikada? Diňe Amerika del, ine Goşuthan ve Farhadam doğru geçti. Saparmat Niyaz hakkın döwründe şu adamları diňe Saparmat Niyaz del esserden bäri şu halky döwlete, hökümete garaşly etdiler de. Belli bir derecede az nämzat berýärler, mutne berýärler, siyasata goşulmaly däl diýen pikir bilen. Şol netijede bir näçe pokoleniýa, generation ulup bizim halkymyzyň aňyna singen näme politika goşulmaly däl diýip şondan. Emma her kimi gepletseň olar Russiýanyň politikasyny aýtmana taýyn, Amerikanyň politikasyny, Ýewropanyň ya beýleki näme döwletleriň politikasyny gepleşýärler, absurda edýärler, perspektiwalaryny aýdýarlar, emma öz yurduna, öz watanyna gelende öz şol politikasynyň garaýşlaryny aýtmaýarlar. Halkda bir zat ýa-da mertebe diýen näme Goşuthan aýtdy, dogry. Özüniň halkda bir mertebesi bolmasa, şonuň geljegi bolmaýar. Olar 200'lük nazar diýdi. Kur'an-ı Kerim'de aýdýar, Kahf diýip sure var, köp okulyan. Başlan onda derdeni bilimi bar bolan adam bilimini ulanmasa eşeğe meňze diýdi Allah Taala. Bizim şol halkın köp şonýaly bilimi var, akıldarlar var, intellektuallar var, özüni hasaplayanlar var, dindarlar var, ýöne goşulmaýarlar. Ya bu halkda şu 200'lük var. Şoň üçin goşulmaýarlar. Onuň mene şonýal görýän halkyň moral tarapdan pese düşendigini şoň üçin görýän men. Emma bir tarapdan ine Peygamberde Allah berdi, Murat Düşemew, yeni bir näçe adamlar, Halik Fiyala olanlar bizim daşarda protest edip başlandan soň şonýaly adamlar yüze çıkıp başladılar. Protest görkezip başladılar. Men umidim bar, biz daşarda näçe protest köp etsek, mitingleri köp kurnasak, şonýaly onlar gyzlar öňe çıkarlar, içinde de bar diýip umid edýän, inanýan men. Sağ olun. Doğru edekleştiniz. Yine bir topar adam özüne kiçilik görýär. Politika hapa men goşuljak gel. Yine men alym ya men öz awraýym, men şoň goşuldym elen o. Men üstüme söwürler, beýdiler, eýdiler, aýdylar diýip. Şunu aýtsaňam üstüme söwürip gelýär. Sen bir ýaga türkmen diýsen, aý Türkmenistan diýip, ýani sen wagty eýem elbet kirýärler. Ýöne bizim siýasatymyz hapa näçip? Hapa bolup şu güne gelen näçip biz goşulan bolup. Biz arasy adamlar goşulup şu hapalary ýani aýramyz. Diňe haramda adamlar goşulup bize ýol bermän, öz hapa ýani siýasatyny alyp baryp bizim ýurdumyzy tupi berdiler. Her wagt siýasatdan başlanýar. Ýokurda birinji siýasat ýykylýar. Ýani näde urap barynýar. Şu siýasat näde urap baryndan soň içiniň yksadyýaty ýykylýar. Yksadyýaty ýykylan soň adamın hal maddi ýagdaýy bedelýär, ýykylýar, ýani sosial taraplary. Olum ýykylan soň hemme pudoklar ýykylýar. Pudoklar ýykylan soň ýani ekologik katastrofat bolýar. Şular ýygyder diýär. Muny men tapamak şol ýani ýygyder adamlar tapdy. Şonuň üçin siýasata hemme adam duýgy siýasatda. Biz siýasata goşulmaly. Biz güýçli Türkmenistan isleýärmi? Siýasata goşulmaly. Siýasat diýmek näme? Hökman men ýaly çykyş etmeliler. Protest gidenine barmaly. Türkmenistan işten ýagdaýyna baryp hakykat aýtmaly. Bir yalan aýan bolsa, o ýani Türkmenistanyň içinden bir topar ýarlakçylar, gül ýaly günümüz var, beýleki dağımız var. O ýaly günümüz bolsa, onda näçe siz arzu edýän daşyny etmäň? Näçe onda Türkmenistanyň 90% adamlar arzu edýär. Türkmenistany ýani istendik ýagdaýda taşlap, öz ata-babalarymyň ýaşan toprağyny taşlap, daş öldürmeli arzu edýär. Näçe bäzi ýollar çyksa, Türkmenistanyň hemmesi çykyp gidýär içinden. Onu ýa gowy bolýan bolsa näçe army gaçýar? Diýmek ýalan. Diýmek
yalançılığa yalan edip öwrenip yani haram siyasat alıp barıp paraxor siyasat alıp barıp hemme zat yalan. Türkmenistan'ın hemme zat yalan. Dine prezidentde halkam yalan. Galbilin. Bizin wara dogra geçmeli. Galam yok boyun almalı. Galp bilen dok kowu näme etmeli? Gorkýar, okey, gorkýar, näme etmeli gorkýar? Bir-birine yapışmaly. Bir yerine öz hakkını almana orta açık gorkýan bolsaň, bir yerine bir zat diýse büküp barmaly. Näme etmediň diýip aýtmaly. Men şaýat tökümden prokurator ýatdyjam şoň üstüne. Şonu akademiýada. Senem akitjek bolsa beýlik ýazmaly. Şeýle bir-birine orlamaly. Ona edem bak. Yöne toyda oturuştuk. Biz doğundan en yakın adam. Doğun okuşun yani. Özümüzü anlamalı. Ya biz normalna, dastoyna yaşayar, ya da biz halk olup bir yallakçı, bir topur özünü olmayan adamlar öňe çıkıp bizem şurayalı yani renklep bizem şurayalı eder. Yine edibem yani. Şoň üçin metin hemmäňe aýýan. İň erwet zat kaçanda sen birini alanynda değil. Kaçanda sen özüňi alan. Şondan soň adam guturýandy. Şoň üçin senin hemmäňe öz öz nägiliňi arqyn konstitusiýaň esasyny aýtmagyny da men çağırýar. Niýede bolsaňyz bolaýar. Türkmenistan, Ýewropa, Amerika şu planetada bolýan bolsaňyz şöyle kanuna bağlı işleýändir. Türkmenistan'da da işleyen kanunlar. Mesela aynen. Bir şurayı almansa şurayı işleyen. Yine mesela için Türkmenistan prezidenti alyan mı? İşleyen mi şu kanunlar? Ya prokuratura ya hükümet işleri alyan mı? İşleyendir. Ben bir yerine ulaştım. Şu yerde bir ayal yaşayan Türkmenistan'da. Öz hakları için görüşüp geliyor. İntek uturup göremok diye ayıp verdi. Niye de haklarını alıyor. Hem de daha alıp geliyor. Demek bolýar. Bizim sağdalığımız, bizim adam tüyürümüz, yani bizim savursuzluğumuz ulunup, bu haramlardan yine Türkmen halkını şunu etti. Başın başlarına Niyazov devam edelim, yani verdim. Bizimle efirimizi yavaş-yavaştan guturjak bolýar, başka sorular olmasa, Musa sizin aýtjak goýjaklarynız bolsa, jemlerle biz yok, sağ olun men aýtdym hem zada açyk zatlarmy. Bolýar. Şuň men ýalňyşmasam Zoom protest bolýar. Akşam orunlary üýüşüp, orunlylar üýüşüp Zoom protest edýärler. Bu zady ol ýokurdan belirlenen Zoom protestlerle aşağıdan galan Zoom protest. Biz bolýar, bizden barar. Nesip bolsa, biz hemme öňe çykan adamlar bolýar. Tapaw ýok sen kim bolar? Sen bizi tanqid edip dur, tapaw ýok. Öňe çykýarmyň. Sen öz yani haklaryny görüşýärmiň? Biz seni bollar. Hökümet olarak. Şoň üçin hormatly watandaşlar, diňe başga ýol ýok. Sağ olun.